Sağ olun. Halipa, şu Türkmenin gelin getirişini görýän bolan kalbym anatlanýar. Düşünür bolmayan duygu dörüyor. Sebebi Türkmenin toyunna, Türkmenin ruhu görnýär. Olam şowgun bilen şatlyk. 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 Oňa dehin berlipdir. Way, oň aýdymlar nifene. Şu günem toyda şatlyk. Gymmatjan, düşüneýde jorajygym. Şatlyk bir ýyllyk. Oň sen ýaly müňlerçe muştagy bar. Şatlyk ýyllyk diýäňmi? Şatlyk ýyllyk bolsa, menim ay, senen tekmeňdikinen köýnegimi görsene, şatlyk meni görüp maňa aşyk bolar. Men geldim. Hani? Görködüňde maňa köýnegimi? Köýnegimi odan bollumy? Way, bugün toyda maňa hemmekse ank bolar. Şeýledämi Şeýda? Wah gymmat, men sana näde aýtsam kam? Düşündüm Lukman. İýden aýtmaň. Ejemsiz galdym. Kakamsyz galdym. Ýalňyz hosarym uýanmar almy. Şatlyk öýlenýän oglanyň özi ýetdir. Salamu aleykum ağam. Wa aleykumussalam. Allah şifa versin. Sağ olun. Bizim aşgalamız ol. Sen toyda aýdym aýtmaňy arzu edýärdik. Sähedem ýöritesiz şuýnallyk ağam. Biz Sen uýan demin sanap ýatan bolsa, sen toýa gidip aýdym aýdyp bilerdiňmi? Aydardım. Näme şatlyk? Sen uýan ýaşamada sen aýdym taşlarmyň? Ol ýaşar, Anan ýaň däm şoňa. anan ýan. Anan ýan bolsaň, adam anam ýaşady ýanym. Anam bilen öňe gitmeli, toýa gitmeli, aýdym aýtmaly. Sen men owadan etjek diýdiňe. Owadan etjek diýdiňe. Näde epdiň bu köýnegimi? Gymmat men bagşlaýda. Bu köýneg näde epdiň? Şeýda, öňüm sana aýtdym, şoň köýnegini tikjek gelip, adam ölüne dönürdi, kim ataň ýerini çalşaýypdyr. Näme bolýar şoň? Gulnar. He. Gymmat. Muňa serek? Ýok, Şeýda, bu sen toý üçin tikinen köýneg ahyry. Şeýda dogry etýär. Näme müşteriň köýnegini haraplansoň, şeýdi birda etmeli bora, nerda etmeli bolmada. Menki Gulnar. Köşeş Şeýda, Gulnar, öz köşeş. köýnegiň bir goý bermersiň ha. Köşeş Gulnarjan. Gaýtan maňa da bahana bolar. Toýa gitmerin, ejem aýdaryn hemem galaryn. galay marsyň. Gidýäň. Ödem şeýle bir owadan bolup gidýäň, şeýle bir owadan bolup gidýäň. Ýan gelnijiň bile gelýärken, çygyňmy diýdiler. Menem ýok geldim diýdim ölin. Gelnigi benem ýaşgyrnýaň diýdiler. Owadan ýerek gelneji? Şeýdajan.
sana döneyin. Akşam toyda görüşürüz. Sağ ol. Men gıydımın köynegi. Şonna da sen şu toyda has ovadan olmalı. Ece can. Adam libas veren o. Adamın kalbi vedeye. Gidiyen. Gidiyen. Dünyadan bir haber, uykuda bimar. Uyan gözlerimden öpeyim. Takdir ayrılıkta savrını sinar. Uyan gözlerimden öpeyim. Asuda şehirde sicdi işyali. Özüm bilin götüreyim hıyali. Salım vermen ötüp var ya bu fani. Uyan gözlerimden öpeyim. Uyan gözlerimden öpeyim. Devam ediyor hormatly mihmanlar, oğudun akşamıda şowhun aydımlar bilen meşhur aydym şeýme şahatlyk şaryf devam ediyor. Dinleň, lezzet alın, şowhun aydymlar ýüretip üçin şahatlyk şaryfyň adyndan toýmada sowga tökülýän ýanglanýan toýlar mübarek bolsun. Gelliňmi sagaman? Men owadan bolypdyrmy? Owadan bolypsyň. Sağ ol. Seňe mak pençeňi taýýarlap goýdum. Hemmämiz saňa şo tir taýyn bolup. Laçın. Şu köýnegdi çek bolýarmy? Ne köp bukçagda köýnegin ken. Bar keşdeli gülügüne keteningey. Bu köýneg bilen men ýygyma düşme. On soňam sadaka baramyz oňa. Toýa bar ýasa. Laçın bol. Bar laçın bar. Geldiňmi oğlum? Ho, Ece. Bolun, bakymçyk bolun. Ece. Bir hili aladal görünýärmi? Giymege köwüşüm ýok. Bu köwüşlerini şeydan kymece? Ýok. Bular men köwüşlerim. Şeydan köwüşler öýde ýerine dur. Ýöne köýnegime laýyk renkdeş köwüş tapamok. Uy neme Ece? Gelniňeme köýnegim giydim diýe. Inni eşigim çalsam giyjek alýan. Çalşak däl. Çalşak gelýär, Çalşak gelýär. Çalışmasın. Çalışmany geçtin. Men ýygyma düşäýmesin. Men ýygyma düşüp toýa gidip bolaýmasyn. Çalış köýnegiňi laçyn. Meňem gök pençegim taýla. Hayat bolýar. Biri mähir bilen söýgü bilen toýlaýan bagtyar owadan aşyklanmaz toy mekanymyzyň bozagyzyna dur. Ulu hormat bilen hem öz aramyda toýlaýan bagtyar owadan aşyklanmaz garşylaýar. Meşhur aýdymçymyz ýaşamyz üçin şowhun aýdymlary bilen şahatlyk şaryfyň toýmada ýürüte siziň üçin dowam etdirýär. Garşylaryň mehmanlar toýmyzyň sebäpkärleri gelýär. Owadan aşyklanmaz gelýär. Gözlemden akdyň ýüregime, geyselim ýanyny goýma. Akbalym maňa bagla, seýenim. Gözlemden akdyň ýüregime, geyselim ýanyny goýma. Toýmada meşhur aýdymçymyz şahatlyk şaryf şowhun aýdymlary bilen dowam edýär hormatly mehmanlar.
Ähli tansoylan hormatly mihmanlary minnetdarlyk bildirýär. Şatlyk. Bedenler üçin Kahraman arka damynyň saýatyna Şatlyk salam. Salam. Men siziň aýdymlaryňy söýüp dinleýär. Men bilen surata düşäýin. Suratçı biz alayda. Şeyda, gel surata düşelim. Yok yok men adam şeýle. mihmanlary bar. Kahraman häzir ähli dostumyzy tarihden kuşamaga garaşy. Tag bolun. Kahraman dostum tarihden kuşlar bilen öz ardyny Vay, Ulan näme dur? Doğardı ulanma dilen toyumu devam etip bilerseniz ulu hormat bilenem, saknamadam, yaşamadam sizin aýtjak, ýatdan çykmajak gözel ardy ulanma da garaş. Tuveleme. Gör bazarda dağı terede. Ana geleceğini de garaşıp dur. vay. Şeyda mersiňe Gelin. Şeydi Gelin, koýaý marsyna gelin. kuruşlary. Tumor? Beh, bulary. Muhaseret? Tumor? Vay. Kakıtsan ağan. Kör paktığı da şu. Tanayan tağan. Tanayan. Nahar çay berdiğin mi bulara? Şuat toýdan gelýärler. Toýdan gelýärler şuat. Beh, birirse çay. Hoş geldiňiz. Hoş geldiňiz. Vay, gijede yatan o kenne bulan çağalary. Gowukda ýaşaýan ýaly. Beh. Vay, gelincan. Toýdan adam goýuna gitmeli bolsaňa. Dogry dämi? Bar tağandan. Beh. Barsyny ýyda tirkabal gaýdandyr. Ýürüň bize gideliň diýip. Onsoňam şu obadan gelýän myhmanlar üçin biziň öýümiz myhmanhana, gelinjan. Myhmanhana, şonu unutma. Hiç açın unutma. Dur. Ina muny goýýaň. Ina muny akit. Bu gymmat süýji. Bar. Vay, bar. Bagşlaň, gerek zadyňyz barmy? Siz ýaraňyz ýokmy? Yok, men sağ ýöne. Belentlikden gorka, uçar çonna bir ölüp diýreleni. Siziň adyňyz näme? Batır. Onda size gorku duýgusy ýat bolmaly. Siz Batyra. Dost, adymyzy çalşaýla. Eliňizi uzadyň. Ha? Bu dağdan ağacı benim ilkinci iş günümde veripdi. Dağdan da taýmaz, taýsa da ýykylmaz. Eliňizi gysyň, gözüňizem yumuň. Laçın, mihmalary düşek atdyňmy? Attım. Eýway. Näme tossarýan? Gülügüne ketenimeyäýinmi? Köýnüm çarşaýynmy? He? Näme gülýän? Gül kim tutýar? He, men gülükünçde her gezek şeýtýäýjin, her gezek köýnüm çalşdyrýar. Inni senim ýadadım. Laçın. Akıllıca kelläň işe däýmeli. Ahirige de köýnüň geýjek wagtyň. Barda ejemden soraýda. Indi näme gülýän? Ters giyipsin haladyňy. Bolsun. Dur. Yaşmak. Dost, Batyr, turjak dämi? Gellik. Uçar boşady, öýe gidesin gelen okmy?
Sağ olun. Sağ olun, sagamanca berin. Sagamanca berin. Sağ olun. Seni gözledim güller içinde Maral gülli kalım Kaşlı dildarım Min seni sordum Kervan başından Nire kayıp oldum Neydi dildarım Nire kayıp oldum Neydi dildarım Hey Nire kayıp oldum Neydi dildarım Seni gözlep dağa berdim salami Seni gözlep gezdim çöl bivani Sen benim yüreğimin hanı sultanı Ey bahtiyar şirin söyle dildarım Ey bahtiyar şirin söyle dildarım Hey Ey bahtiyar şirin söyle dildarım Ay günden nur alan dolanayım sen Güdüllüm içinde bağıtpayım sen Arzuum isligim acap sağım sen Köydürme uğrunda neyli dildarım Köydürme uğrunda neyli dildarım Hey Köydürme uğrunda neyli dildarım Hey Nire kayıp oldum neydi dildarım Ýöräý dost. Gidäýli. Ağam garaşypdy. Bir saat bäri aýlanyp berdi. Ýöräý. Sipalap duruşma elvan gülleri Maňaýda başarmadyk Şatlyk. Sport sala gijä galýasa. Dur. Gören okmu Şatyk akşam yatman işlepdir. Yo sport var. Şatyk 1-2 saat yatsın. Senem öýüňe barda 1-2 saat yat. Ondan soň gidersiňiz. Gennece? Batyrjan, geldiňmi sagaman? Salam alaykum. Ejeň ertirden bäri gözü ýolda galdy. Inesine boşlaýyn. Tamdyr. Çörek ýedini. Batır kaka. Balam gelipdir.
Jigimsan sana döneyin. Batırcan. Ecemzan. Vah, balacığım. Geldin Geldim Ece geldim. Salamu aleyküm. Oğum nerede Kursdaşım mekan. Hava bile koduk. Tüyleme. Bolaytır. Çörök mamay genci. Al. Çöröğün iyisine dar olup gittik. Gennece suğani. Bana da ver. Alçıgım. Inim bol şuna aşlıktan çıkan yalfen. Tağam lakarlar sekirtgelen çoğal oyardı yılanla. Ecemzanın kovurduğu toranmaya karnım yallanı. Bula pıstılan boldu ya. Edil pıştıla yürümek. İlhana öğrençtim ya. Hacıcan oğlum. Havaca. İnni bilini bir kuşamalı vordun. Körpeni örmeli vordun. Nesip bolsa Ececan, nesip bolsa. Akıl kıydım. Bar öyden sarıya getir. Kızgıncak çörükten oğuma çedin elin. Ayır elini. Git. Al. Aç kapını. Ne oldu? Mene bilem ok. Ne oldu? Düş benim. Ne malaka? Ay adam söylense uşanmalaymasın. Ay yok adam say iş taparına gitti. Hava. He. Tıkıştı koyunu onu yetişenlerler. Ay şu ara. Dur bir mit görün. Ay yok. Kuyunu öte zekin. Bolay. Ne meni? Ne mollu? Bilem ok. Uy ha, üçümüz olayağız anna. Hava. Üçütünüm işten boşatacak. Üçümüz? Biz mi? Yap kapını. Barten go var yara. Ay yok, şu anda hiç kimim oğuran oksol. Hanecim. Tişey canlığın. Ertirin hayırlı bolsun enece. İn tägim düşöklüň daşyny atan ok mu kırmaşyna? Atmağa var ýanna ece. Al munam. Gelin. Näme üçin myhmanlara täze düşökler atdyň? Menden soramollam haýsy düşökler ataýyn diýip. Men baraşlydy. Bar bularam günnüşýän ýere ser.